Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar, bu sürpriz. Bu gedek bolsa daşary ýurtda işläp ýören Aýdawut dostumyzyň adyndan mehriban oguljugyny Selimjany bir ýaşly oglan güni bilen gutlap barýas. Gutlaglara mehriban ejekesi oğluşka da goşulýar, mehriban daýdasy Tylla da goşulýar. Şol ajaýyp pursatlary meşhur Pena video studiýasy ýadga geçirýär we bagty pursatlary ýene-de size hödürleýäs. Tomoş edin. Ene mehriban tomoşaşlar, görüşüňiz ýaly Selimjany gutlamak üçin geldik. Mehriban kıwlasy, edi dädesi, Aýdawut dostumyň adyndan, daýdasy Tyllaň adyndan, ejekesi Oluşkaň adyndan. Nesip bolsa häzir içe girip sowgatlar gowşurar we şol ajaýyp pursatlary Pena video studiýasy size hödürlär. Ýöredik. Bize yani bugün kutlu ya, bari seni bugün doğum günün, bugün senin doğum günün. Bize yani bugün kutlu ya, bari seni bugün doğum günün, bugün senin doğum günün. Bugün yerden has başkaça doğdu günün. Assalamu alaykum. Edi adamlar, hormatly mehmanlar, nähemmäňde toýly günde, şadlykly günde hoş gördük. Ilki bilen şu günkü dawramyzyň sebäpleri Selimjany tüýsürüňizden gutlaýar. Selimjan ýaşyňyz diýip bolsun. Geljekde bir nesip bolsa bir goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegi tüýsürüňizden saňa dilek edýäs. Gahrman arkadamyda, arkadaly serdarmyda, halkymyda, ilimde atenesine wepaly insanlar bolsun. Indi biz ýörüýte daşary ýurtda öz işini dowam etdirip ýören, okap ýören Selimjanyň iň ýakyn insanlarynyň adyna gutlap geldik. Mehriban kıwlasy, edi dädesi, Aýdawut dostumynyň adyndan, aýratynam ejekesi Oluşkaň adyndan, hemen daýdasy Tyllaň adyndan Selimjany tüýsürekden gutlaýas we mehmanlaram bir ýaşarsyn da şular aýtýar. Indi diňe baran gutlaglar däl. Selimjan şu wagtda düşünýän näzir soňýany Pena videoň ýazgylaryna tomoş edip, o sowgatlara juda begejersiň we bu günden saňa ýadygar galar diýip umyd edýär. Mehriban kıwlaň adyndan, dädeň adyndan awtomobil sowgady. Ýani kiçi çağlar üçin ýürüýän ýetlenen awtomobil sowgady. Indi Oluşka ejekesiň adyndan süýjülük tor, ýani operatorlar ýadga geçirdi. Aýratynam daýdasy Tyllaň adyndan şu multfilm Şular ýaly toýly günleriň, şadlykly günleriň köp bolmagyny dilek edýär. Haýhany halipa demem, o wagtyň bilen bolsun ha. Sağ ol, dine toýly günlerde diýdi başladı. Indi sädir saç kesmek däw bar, şol ajaýyp pursatlarym edil şu wagtda. Onda umyt daýsy saç kesmek däwini ýerine ýetirýär. El çarpıyor. Umut dediyor. Umut sen dediği biz baklayalım. Ver, soğudunu ver. Ya şu düğün Selimcan. Ver soğudunu orada, ver önüne. Ya, tort nedir tort? Hani akal mutay. Burada kala. Bame. Ay güzel yaptım yapma. Na ba. Hem şunu görüyor. Arkasına baktım ne?
Alo, oldu. Daha da korkuyor. Ana bu. Çok geldik. Dayılara ver ha. Şurama şurama. Yolunu basma. Haydi. Yolunu basma. Şuna korktu. Leyli. Hemen çok ay kamerada Тосты, песни, праздник, поздравления. Ну дороже всех подарков для тебя, любимая, чтоб рядом был с тобою я. Открываю я листок календаря, как хочу я в этот день обнять тебя. Снова я хочу взглянуть в твои глаза, подобрать все нужные любви слова. Şimdi limon altım. 50 kilo da yatırırım ben. Toyuna gelirsin, toy olsun. Gelin dal. Dine diplom toylarını yaşımız yok olsun. Ul toylarını oturmak nasip etsin. sana çoğulun olsun, ak çoğulun köp olsun Selimcan. Enene tağmilen versin. Aydağdan sağaman gelsin. Aydağda tutup oturun. Toyların toya ulaşsın. Senem sağaman gel. Bana çağağına sağaman kavus. Masinin kutlu olsun. Selimcan masinin kutlu olsun. Hemmenize getirsin çoğuluk. Ne yeğencim, şunu elmi damat toylarına atlasaydı, papka toylarına, gelin toylarına şeyde oturmak ne etsin. Elmi damana şu yeğencim oyunu toy deyip parayla. Bir uzak yaş, dileyen gör oğlun yaşını verin, yaşı uzun olsun. Uzun ahım, perden dengeden yaşı uzun olsun, görecek hemen şey kovuluk olsun. Selimcan senem köp yaş dileyen. Yaşlı duymasın. El atasına en rahimlice çağa olsun. Sağ ol. Yine arzular dinledik. Indi olsa hemme mihmallar tant ediyorlar. Aypanda bilen bilelikte. Sen yanımda kal, sen de gel benim ben, baba diye
Koşna gülüm, kızana desene benim aşağı gülüm.